Assalamu alaykum mehriban dostlar, meni gollayan dogonlarym. Men şu videoda näme haýyş etjek bolýan sizden edil dabaw dediňe diýjek gel ýa-da like basyň diýjek gel ol öz isleňize bagly bir jazat haýyş etjek şu videony hökman repost edip bereýin-de. Sebäbi näme üçin? Sonwatda aýdym haram diýerler. Men bu soragy size bir hakykatdan özüm bilesim gelip soraýan. Aýdalym biz şoňa haram diýeli, haram tarapyny duraly ýöne näme üçin haram bolsa, Allah Taala Fatiha suresini 7 ayatdan yaratdy. Hemme adam şu 7 ayat bilen baglady. Tapag diýek 7 gat asman, 7 gat ýer, beýnimiz 7 bölek, iç gorgumyz 7 bölek, daş gorgumyz 7 bölek. Tapag diýek hemme zady şu 7 ayada baglady. Iýminde de şu aýdymyň notalaryny 7 sanaga edip şoňa baglady. Bular bir. İkinci bilen näme üçin aşyk aýdyň pir, aýdym sadyň pir diýip gelýär. Üçüncü näme üçin bawagan mar dutaryň saguralyň pir hasaplanýar. Ya bolmasa aýdaly bir näçe ärlerimiz, şiirlerimiz watan üçin, din üçin başlaryny ortaga goýup söwüşdiler. Aýdaly tapadyk Osman imperiýasyna, Osman imperiýasyna bir yeňiş gazanyp gelenlerden soň Orhan atly bir eskeri saguralyň adyny bilemok, bir dutar şekilli saguraly aýdym bir oturup göwün atçalardary ya diýeli başga birine görogly apostalaly göroglam hemişe dutarly zatly aýdym sagly geçen şahs hasaplanýar. Indi men diýjek bolýanym şolar ýalak misallar var bu tarapyna da haram diýilýär. Näme üçin aýdym zada haram diýilýär ýa şol harammy, halalmy? Dogry we dogry bir öwredip düşündirip biljek bar bolsa kommentary ýazyň. Biram haýyş etýän repost edip beriň. Men şu soragyň hakyky jogabyny eşdesim gelýär. Men gollanyňyz üçin, syýlanyňyz üçin size jan saglyk arzu etýän. Sag bolun dostlarym.